Ömrüňizde näçe manyly söz dinläňsiňiz ýöne şol ýaly söz dinlänýärsiňiz. Hany aýtjalara şu sözden soň durmuşym ýitdi. Bu söz hakyký öýleken. Diňe. Osurduğunda kimseye söyleme. Ne dedi ne dedi? Osurduğunda kimseye söyleme. Çünkü zaten onlar kokusunu alacaktır. Olar ýaly gülüp oturma, gülüp oturar ýaly zat ýok, gülkünçdir ýöne. Każdy şutki ýes doly prawda diýär. Onuň arkasynda hakykat ýatyr. Men şeýleri size aýdyp bereýinädir. Bir iş etjek bolsaň ýa maşina aljak bolsaň ýa bir işe başlajak bolsaň hiç kime aýtma, hiç kime. Şonu aýtjak bolýar, naklyk manydy. Hiç kime aýtma gerek ýok. Olar aýtsaň näme üçin etjek bolýar? Müňepiň başyna eterler, sen bir zat başarmarsyň. Şoň üçin hiç kime aýdamok, olar diňe kokusyny alar diýär, şoň ýaly öder bilsin diňe sen üstünden görsün, näme beterini görmesin olar. Ya hasarallyk araýmyny ýitir. Ana naklyk manydy. Ýetkizemden.